Onu ben bir iki tane daha değilim başka yenem. Aha. Misal üçün ahiri Türkmen'in kinosunu oturup bir bu tütünlere dayanıp duruyor da. Onun esasın bir masurutunu ayttım ben. Yani ikinci de kinosunu oturup görüşü, ikinci etabın başlarını masuruttan başlar. Ondan Osman Sabarov da rejissör. Şeyde bolanda öňkü döwürde uzakdaky gelinlik filmi, Dursun filmi, iki eserim Dowlet Bayramyna münasip bolýar-da. Ýöne edeller başga bolar. Aýakyny altyga geçiň diýen onuň ikisine de bayraglar naşoň ýani. Ýöne artistler. Ýöne birinji şeýle boldy, menden başlady, ikinji Osman senariýasyny öýdi ýaly. Filmi öýdi goýup, film hakyky awtor bolup Dowlet Bayramyny almaklyk, oýnap ýa-da filmde gatnaşyp almak deňderejeden. Ýa. Sonra öňünçe benim filmim bir 10 ýyl töwerenden soň Osman Zafarowyň Korkak Batyr diýen film. Korkak Batyr çöllükde so günne bizim bar enatan pikiri çağatyna gowy tere bermek. Ondan on etme, otak etme, ol oyun oynama. İkincisi atadyň ýanyna berip meýdanyna özü. Hemme bolýan kynçylygy özü görüp, özü şo durmuş geçip, özüňem şoň içinde iň soňunda bir eme barda. Uly nokot goýan epizod sakla. Olam şo aňyrda bolan wagtynda mudama atadyň edýän dastyna näme geldi. Iň soňunda şu özüm şu kanýokulum bir batymda azyp kotordy. Meni öýe gaýtdym diýip duran. Gaýdyp gelýär. Geçik sanzada poýda garaşan. Şu atol hemen sanzama başladı. Friyomluň getir kaptanly oýa şonu. O ertir şutalarda unutup hatırjak. Arada aýdýan. Şonu duran ýerine aýdýan diýe düşkanım. Himmet işlerine bataryayı çoktu, priyomlu işlerine. O şu bidatır bilýän nädir? Erterim tupan turda o helaklyga düşer diýip gitmelerini gitmäni ýerine aýdýar da. Hawa şoňa ýetirmegi. Şo bir uly epizod şu, uly many şu. Şol anada gören zatlaryň hemmesi närazy bolup, "Madym derre öýe gaýtsam" diýip arzu edip beren çaga, ol bizim habarymız ýok. Onuň ýa ganyna başga terbiýe siňipdi. Şu aýyň içinde oňa ýüregine, tenine siňen terbiýe şuňa da bolmaly, muňa kömek etmeli diýen zat şol uly köçüklükde. Şo kenada günni gorkayberler. Şeýle çağlara ýanky diýenim. O tak gitme, aý görse beturma, ýa akşam oňa barma, oň diýmäň ýerine şoň ýaly bir ugur tapylan zatdy. Şonuň atları etmeli. Osman Zafarov uly şonuň atda ýeşeden oğlum dedi. Ona Bülbül Mehmedov diýip bir rejissör bar. Şükür Bagyş film alýan döwründe şu Gulam Bagyşy, Şükür Bagyşy, Şükür Bagyşam Gulamdan o Gulam Bagyşy oýnaýan Şükür Bagyşyň okuwçysy. Bugün oýnaýan Aman Han Nurdiýew köp zatlary öwredýär. Bilýärem şonda Moskwada okýan döwründe şolary bile bolup şoň ýanyna şoň öwredýän zatlaryny, nädip edip çalýan zatlarynyň baryny bilip ýanlaryna bolup gaýdan taýdan. Şu atym oň ýaly salýan adam. Şoň bir film bar. Arçaly adam diýip. Arçaly adam. Adamy gerdenden arça goýup edip bundan ötüp gidip barýar. Ondan meni deň duşlary aýaly günni meni aýyrda diýär. O aýry bilen ony. Ondan ahira soňunda meniň her ýeri bir ýatyrka arçadan çapçak bolýarlar. Ýene nämeler diýär, hemmesini duýup baryny etdirmän iň soňunda ýem arçan kökü içine ýaýrandan. Dem almazy kıyınlaşandan soň. Ondan özü bir
tepen üstüne çeşmeyen tapıp sondan çiğircağa edip kaptığını çukurga alıp şonun içinde özünü koyup ölmeli, arsada koyup bitmeli aşeydik kalıyor. Sonra bir iki yıllıkta İtalya'dan bir edaranın vekili zahmet beni taptı. Oğlum ne yani soruyor. Şehre şu film dedi ya şunu demek ki dünya boyunca kinosunun otu dörali değeri. Kinosunun otu döraliler. 120 yaşlı oldular şu an. 120 yaşın devamında şu en büyük küçük teatrin filmlerden 10 tane film sayladık diye. Son bir şu film. Arsana'dan. O şunun rejisörünü, kimliğini, haydi kinosu edilenliğini bilecek bolup o Türkmen film yapalım. Görüp durulur bir yanlış ya. Ondan Moskvada şu Tayyip'de жаңа odadım şurada şunlar adam adiptir de. Benim hemen şunu alıp gurum verdim rejisörlerde. Türkmen'in filmlerinin. Bizim kemez bir 70'lerden doğruğuna ki yüze geçip barayan film de sonki 60'tan beri alınan filmler. Önkülümüz yine diyenlerin aytalayan. O bizim öz oğlumuzun edenler değil. Yarım hemmesi bizimki onun gurumu yok tarihi yönü. Has bizim için mağrılı gerekliliği öz yaş oğlumuzun ayrıca mekteptir yani. Bunun için bunu seçmenin yanına sağdanların mektebi diyor ya. Ayrı değerli değerli mektep bundan çıkanlar eyyam yönü olmuyor. Buna giyirmegen kıyın, bunu okumak, işlemegen, öğrenmegen kıyın. Bundan çıkandan eyyam yönü olmuyor. Son yer Türkmen kinosunun özünün mektebi dörötte şukur artan başlar. Şu mektebin duamatında edilen film değil. Dünya belli olan film. Yokman gününü korkuduk, gününü aydıp adamları öğredip şun yalsın otmanın bağını yetirmeliler. Artizarlıysa artist. Artizarlıysa. Bütün kinosun olsa Türkmen sanı. Artizarlı ali seviyeli berler atesi yok. Yani her artist rol verdiğinde öz oka düşünüp mağazı oyunca guruluşup edilip oynayada filmlerde. Yönü kağıdıma berilen oluyor. O berilen nimekliğin için guruluşan vaktinde senin geroyun kova adamın keşfi olsa şeytinin neyse olursa mülayim edip çıkarmak, teknik taraftan düzeltmek mümkün. Ervet bolsa oynayan keşfin onu kahar edip, ervet edip, yigrenci şeytleri çıkarmak özünden olaylar olur mümkün. Onu edip oluyor. Yani şu ediyen oynayan hayatında senin dilin ya da yüzünden oňurduğunça değerli gözün içinden başlap şu oynayan orduň onu ýözi bolmaly. Şoňa barmaklyk berilen bolmasa kyn bolýar. Şugur başda iki rol oýnaýar. İkram. Ondan meňdeş olur bir-birine. Teşerin gandarysynda ýene onda iki rol oýnaýar. Mansur konu sıptırmatda anlam. Bilen. Bir kalfa başlığı, bir traktorist. Traktorist da, buldarist ola, çok gülüşü oynaşıp görün, ondan sonra her de ayrı, yani hayatlar gördüm ayrılıkta, olum tüyüs doğru yerine getirildi. Onlar berilen olanını, onu işlemem var. İnge zat sol urolu, nesile koyup gidiyen oyunu, sol hakiki zatta. Erkeklerden olur, zenallardan bayağı da. Aymed oyuncu. Bir de hiç öyle köp saatleri o zaman senaryoyu bile yalan Ceder Atlıca Cemal'ın arasında bile senaryoyu hayata çıkanlar da. Bir o şimdi surat almaya çıkamızda
Diňeni plyonka almaga diýen alyp çykýar. Hı. Öýde manysy gurrunlary hemme edilen näçe gerek. Ýöneň soňunda häzir diýdim men o gelin bardy soramda. Şäherde ölýärsen. Gumda suw neçelli oglak bilen goýuň tapawdy bilen at. Gurrun haýdy. Tecrübeli oldu. O tecrübeli akşam. Ýöne oynan döwründe o tüýüz gumly gelin diýenleri onuň şu Türkmeniň ganyna galan ýani gopadarlyk bar. Ha. Türkmen gelinleriniň hemmesinde köpsünde bar. Şo duýgular şonu oyna aletana. Ha. Soň özüne şu aparada başladyk diýen boly şu çykýar da. Öňünçe gurulşymyzda gaçyn çeýleterette ýylgyr diýen. Bu ýene ýylgyranda ýylgyr suwada. Biri senin oynap bilen ýylgyrsyňma, biri ba aňyrdan berilen ýylgyr bolýar. Näme şular näme bir gowun meten olanma. Miras radiosunda Batyr Çaryetli program bar. Bizim köýde artistlarymyz matumlyň atgoşularyny kän okanlar bar, berýänler da. Ýöne hersi Birin tanat. bir kupletde bolmasa innikide şu özüniň artistlikçy okuýanlygyny duýdurýarlar. Ha. Ne bir gowun meten olan Batyr Çaryetli şonu edena. Öýü Hudaý beren şonu. O hanyny hemme bir yer beýer. Asırlılık bilen hiç özünün men şonu okuyan nipden özüne tebigatın özüne şöyle eştirýän ýar bolup gidýär. Şoň ýar bolmaklyk berilenlik bar. Onuň üçin häkden men Mansurov, Osman Saparow, Artçaly maý bular şoları anky şu sonu berilen bizde. Özüm bizim kiçi döwletimizi, milletimiz ağzının kıyafeti. Sonra kinosun otun, İngilizcen döwri 60'tan 90-njy ýyllar töwereginde bar 30 ýaşynyň dowamında. Sonra şolaryň çykyp bir täze mektep kino Türkmeniň kinosunyň oturuň mektebinde öğretdiler da. Şolary berlärim gelýär, şonu aýdýan men ýöne. Şolaryň eden eserlerini şu bolluça halkymyza ýaşlamyza görkezmeli tüýs. Bir ýerde bir adam ýaşlamyza terýerjek bolýan bolsa şolary görkezmeli. Duşuklarımdan bu atlar yankıdayan şu Türkiye dilli devletlerin beşkarlarını yılla bolluğu şu birleştirýär. Şu aslında bir yıl değilsen bir yıldan sonki 3 yılın devamında Tataristan, Başkıristan, Şuvaşlar, Yakutistan, Türkiye, Kırgızistan, Kazakistan, Respublikalar var. Şularda belirlenen emirlerin başlığı. Her geçilen festivalinde her festivalde eminim oluyor da jüriydi. Şu jüriyin başlığı olup şu anda Olmurtanam'da 20'den geçiptir. Sonra özüm oluyor yok ikimiz bile çağırıyorlar. Bile girip şolarda ilk öyle şu film gidiyen Otobüs Festivali'nin geçen dövründe o filmleri görüp onlara baha vermek yine şoğullarda bir näçe duşuk geçirilýär. Kino teatrlarda hem baha olan yerine yaşlar rejissörlerin ayrı, o yaş kinoşörlerin ayrı, kâdinle yaş ayrı senaristlerin ayrı, onun yalan atlarını öňünden gülüşýär, öňüçe iberýärler. Elektronlu poçtada. Oka bayramda ýa bar taýýar bolup barýar. Aňardan oturup bir akşam ýeke-ýekeden her türlü gülüş bolýan adyny. Olar ýam oşonun adam filmlerini da beýli barlyk, sonra bir tane beýli barlyk düzeltdik diýip olar ýa ýerip ýa-da işimler berdi. Iberýärler şeýdip şu Türkiýe dilli döwletleriň ýaş kinoşlaryny aramly. Gowy taklap işe berýär. Onymy da
operator uğruna da yani senaryo yazmakta da rejissörlükte da başaramız näme? Bir zat boldy gelin filmini yani film bu tarafı geçti mi? Yani burada bu yemişler adamı. Onun Türkmen kinolarında şu atlar Fransa devletinde Fransa televizyonunu görkezden gelin film, yekici film. 80-nji ýylda beni arty çağırıp öňüňçe aýtlar bar makam. 1 saat 10 minut göni sorag jogap boljak. Ýa-da film görkezdik. Ay bir ters soraglar berip şunday Eýranda İslam askeri görýärse boldy. Süleyman'ın goňşusy bir dinnaky döwlet halk size de şoňary bolup bilermi diýip soraýan biri. Ýok, bizim sorag berip taýýarlan bolsam özüň sen Türkmeniň taryhy bilen näme tanış adam sen. Yani Eýranda fanatiklik ýa-da çägine öğretmen döňe diýip şey diýerler. Türkmen halky ýerler. Türkmen halky anananda da hemmeden yerliklen alıp bizler Ulluhan'dan meçhide 80-nji ýylda Ulluhan'dan meçhide ýok diýdim. Türkmenler ýa-da ýüregimden ananmaly. Ýüregimde ýokman meçhide bar namaz okumullar. İslam ýerinde durup okaýarmely. Şonu ne diýerler? Şeýdip garaşam o tarap etmanyň bildiğim onu ýaly şol ýöne gözüm bir İslam diýenden ýa bir musulman diýen millet däl ki onun için bizde olanlar bolmaýar. İkinci soru olýardylar. Ankara rewolýusiýa geçen nesine bolan döwründe İnglislerim geldi, Orsalarım geldi de. Şol İnglisleri ýeňen bolsa näme boldy? Ben İnglisden näme bolsaňy bilemem, diýdim. Orslar gelýär, aşağı men seň öňüňde oturýar şu wagtlar. Sarp diýen owada önüme şo da. Şo İnglis bolsa oturýardym, soru bolacak men şu mektebe okuduk. Otada internatda muğty ýetişip, aşagaatda muğty ýetişip okutdylar. Moskwada bir köpük alman okudyp hem özleri hem berip ýygynyň guturyp gelemizde ýa-da öňümizde işimiz ýaşajak ýerimiz kinostudiýa jaý berip bilmese haçyn jaýalym kredi beripdi. Ýa gelen ýokary guturyp gelirler ýa jaýly boldy bolýarda. Jaý birinçe şeýdi. Şuňa ýalayda da şeýdip getirip men şol owada bolan geldim Fransa telewizionyna gurlap oturmuşum şol diýdim. Şeýdem Orstor diýany Sowet döwletiniň bedeni şu diýipdi. Şeýdip olar aýdyşdyr. Şonu Ýerden bir Fransadan delegasiýa gelipdir. Şoň ýek ýarym göreleken adamlar beri görmedikler gelip şo filmi görjek diýipdirler. Ýazgyň delegasiýa diýip. Şoňa Seydi Ata aýtyp ýazjypdy. Onu ýanynda berkitipdirler bile gelip emmeden ýakyp getirip. Gelip ondan sonra bile film gördiler. Seydiň ikinji görüp görüpdir eken şonda geldi o. Ondan film gutardy boly ýerinden olara çykyp oradan sonra berip kän guruşyp oturup olar çykyp oradan Seydiň kime allyk boldy Allah. Meni gujaklap turup bir zat diýdi. Şu maýekeňiň diýdi. Bir döwürde dünýä eýlenimi. Ikiňiň bir kärde bolanmy. Şu kinonyň edenimi elim jedip uzatdy ekrana da boş ekrana bolýar. Indi meni diýdi hiç pozýan ýok, men ýüzgözüp bolmaýar diýdi. Şu bir eden şu filmim Türkmen denanyň, Türkmen halkynyň ýetgeşip obrazyny edip şonu dünýäye ýaýradanyny meni hiç kim ýetgetmeýär galy ýani.
bizim halkımıza bir berilen payı pala ediyen benliği. Şo diýilýän zady öz kârymyzdan tapan derejemizi pala ediyen. Masala ýa-da masalamyzda 2000 şeýler bolup gawat gelip şeýlerimiz şol bizim hemme pikirimizin barynyň netijesi şo. Halkymyza edilen gullugymyzy etjek bolduk, elmeden geleni etdik. Beýle filmler ahyry dogrudan Türkmen kinosyny otuny belleden filmler, ýa-ni Osman Beýleki, Bilbil Beýleki oğullar, mesela Kafora Serhatfa, Muhammed Hüseyin Hanfa. Ýöne müşahidler aýtman lazım. Şu kino sanatymyzyň şonuň şu mektep bolmagyna sebäp bolan adamlar. Onun kino soýan direktor bolan Hojakaýew taňy berýän adamlar. Şol şeýle bir ýoňay orta bir tertipsiz kinonyň wagtynda etmän, şol bugun etmän bolsa taşsym bolsa ertir tapşyryp oňa näme oň üçin adam meni işini gowjakmy, atjakmy, bahana tapmaly, ýok bolmady diýmeli. Şol zatlaryň hemmesini şeýle adalatlyk bilen şeýle bir dik turup sonra hemmemizin yeke-yekeden eder ýar edip. Şu Türkmen kinosyny ýeteden kino studiýalarynyň içinde tapawutlandyrdy. İkinci, üçüncü aýra galýady. Sebäbi bir ssenariy ýazýan döwründe şonuň elbet bolmagy mümkin, şowsuz çykmagy mümkin. Şol zatlara da goý berilýän limit bady. Mesela şimdi yılda 3 tane senaryoyu işlemenin üstünde yönü so çıkman bilýän, alınman bilýän. Şolary nowara getirdi. Diňe alınjak, ödem gowy boljak, many boljak filmler almagy bizi öwretdi şonu. Şonuň şu kanuny özüniň bir emesi bilen başlyklygy bilen şol atlary öwredip şu Türkmen kinosynyň oturup ösmegini, şonuň şu mektebiniň gelmegine Hojakaýewiň eden işi zada ullatdylar da. Ne bular var ýa-ki beýleki ýerde başgalar bizim bir gowy adymy bardy. Şo soňky şo ýyllarda işler kinosyny hemmemiz bir masala boldy. Ama benim şonuň bir 22 ýyl kino birleşiginiň başlygy boldum da. Onuň üçin şo ýa-da diýenlerim, rejissörler, operatorlar, ýazgylar, aktyorlar hemmesi öz doğunum ýaly. Kiçileri, birazları oğlum ýaly. Şolar şo Nurmasyň öwreden ýoly bilen her diýilmän oturmat. Öwreden ýolyny ýek-ýek etmek dip institutda salýardym. Her gün bar bir ikili galya rektorun ýanynda barýan, gurulşýan, ýa-başga ýerlerden barýan, geçirdiýän. Şu ýek-ýekden tanadym, şonuň 70-80% şu elim bilen eltip okuwarlarym. Her barym gelip şu bir ýyl oku, gelip Nurmatsa jaňa derdim. Sen bir wagt meni okuwarlarym. Ben şu uly berýän barýan, şu berýän mujundan bir presentin üzýän, şu planyny okuwarlarym diýip bana berip bolýardy. Şeydi bir ýyl bir özüň aýratyn maşgalam boldy pazar edýän men, oly özüm bir bazlar adam pazar edýän. Şeydi şo ýyllarda bilýärsiz, ama kän üstünlikler alanıp o şeydi kerdik oğullarına Kerim Ananov bir wagt aradan çykyp gitdi. Aty zehirli olan o filmleri diýadi, edem bir hemmetini hem köýne döwrü hem täze döwrü degişdirdi sürtdi. O bilen onlar Şeyh Muradowyň öten milyon oldu neresi. Dokumental filmleri şeyler man o dokumental filmler yani. Eýän filmleri Berlin'de, Fransa'da bayrağım. Murad Aliýewiň Atlar Aradan filmi. Dünýäniň näçe festival ul baýraklar alyp Türkmen atlaryny dünýä ýamaşandan tanadyp geldi. Şolaryň hemmesi şol ýa-ki mektebimizde giyirýän
Şu maskalamda geriyan ifade. Benim şu maskalanın içinde şolun bir tabar yaşıltı, bir tabar kâdeşi, o şeyde o maskalada yaşadık onun için. O taraflarımızdan katı durmuşumuzdan da rahim.